Save Abdulrauf! Take an action! Owganystanda dokuz ýaşly çaganyň ogurlanmagy ýurduň özünde we daşary ýurtlarda etniki türkmenleriň arasynda gahar-gazap döretdi. On birinji dekabrda onlarça adam Waşingtonda, owgan ilçihanasynyň öňünde ýygnanyp, alnyp gaçylan oglany boşatmakda owgan häkimiýetlerinden kömek sorady. Dokuz ýaşly Abdyrauf oktýabryň aýagynda Mazary-Şerif şäherinde mekdebe barýarka näbelli söweşijiler tarapyndan alnyp gaçyldy. Çagany alyp gaçanlar soňra ene-atasyndan bir ýarym million dollar pul talap etdiler. Talap edilýän puly tapyp bilmedik maşgala polisiýa ýüz tutdy. Häkimiýetler alnyp gaçylan Abdyraufy boşatmak üçin çäre görýändiklerini aýdýarlar. Emma çaga heniz hem tapylmady. Alyp gaçanlar ene-atalaryna haýbat atýarlar we çagasynyň nähili gynalýandygyny görkezýän wideo iberýärler. Mazar-Şerifde ýüzlerçe adam, şol sanda beýleki etniki toparlaryň wekilleri her gün administrasiýanyň öňünde ýygnanyp, çagany tapmak we boşatmak üçin tagallalary talap edýärler. Waşingtondaky türkmenleriň on birinji dekabrda geçiren çäresinde olaryň ýanyna Owganystanyň ilçihanasynyň iki wekili, şol sanda syýasy geňeşçi Said Zabihulla Mahdiýar çykdy. Protestçiler owgan diplomatlaryna prezident Aşraf Gani üçin açyk hat gowşurdylar.